Assalamu alaikum, mehriban vatandaşlar, edip yaşlar. Şuun kuun bilişimi diyarı Türkmenistan dowlatimizin ödüşleri, özgürlükleri, dünya halkları gözgüdüjülük bilen terediyar. Ýöne gynansak da ýurdumyň ödüşlerini, şeýle özgürlüklerini görüp adamlaryň yalan maglumatlar bilen çykyş edýän adamlaryň ýüze çykmagy, esasan Türkmen raýatynyň, ýani Ak Muhammed Tursaplar ýary raýatlaryň ýüze çykmagy, her bir türkmen halkyny, her bir türkmen ýaş neslini diýsem gynandyrýar. Halkyň arasynda çykyş etmegi, internet saýtlaryna ýalan maglumatlar goýmagy, elbetde şeýle adamlar garam tümlügi ýady salýan, nalajedeýin, nadakerde adamlar ýatdyrýar. Şeýle adamlara, şeýle insanlara ähli halkara gurumlar tarapyndan ýurdumyzyň döwlet guruluklary tarapyndan degişçärle görmeklerini haýyş edýär. Şu teklipleri Türkmenistanyň matbuatynda ýaşy gurulmasyny tarapyndan şeýle ähli ýaşymyň bir teklipleri, şu ýaşymyzyň şu tekliplerini hem biz gorlaýar. Şeýle insanlar, şeýle Ak Muhammed Tursaplar ýaly insanlar hiç bir döwletde, hiç bir jemgyýetde ornunyň ýokdugyny ýagtasyn gelýär. Bular ýaly insanlar hiç bir döwlete de, hiç bir ýurda da, öz maşgalasyny da, öz ata-enesine de, öz dogduk önü ösen bir mekanyny hem hiç bir ornunyň ýokdugyny şu ýerde belläsim gelýär.